Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, habarlar günneligi bilen men ýoksan Anurwan. Türkmenistan täze deňiz portuny açdy. Bu desganyň ýurdun eksport mümkinçiliklerini gowlandyrmagyna we Ýewropa bilen Aziýany birleşdirýän sewtary merkez bolmagyna umyt baglanylýar. Türkiýanyň GAP İnşaat Kompaniýasy tarapyndan gurulan $1,5 milyard dollarlyk desga 2-nji maýda Merkez Aziýa ýurdunyň tebii gaz eksportyna bagly bolan ykdysadyýetini diversifikasiýa etmek synanşygynyň fonuny açyldy. Ýurdun valyuta girdijileriniň ýeketäk çeşmesi bolan gaz eksporty Türkmen gazynyň esas aljysy bolan Orset 2016-njy ýylda gaz narhy üstündäki dawa derarly gaz importyny bet edeninden soň düýpli kemerli. Hökümetiň maglumatlaryna görä täze Türkmen pasporty Türkmenistanyň ýük dolanşygyny 3 hisseden gowrak artdyrar. Ýagny ýylda 25-26 milyon tonna çenli ýetirer. Açyk deňde çykalgasy bolmadyk Kaspy deňzi regionuna söwda we ýük gatnagynyň möhüm nokatlarynyň biri bolup durýar. Новый морской порт призван стать важнейшим звеном формирования современной системы морских перевозок. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow desganyň açylyş dabarasynda çykyş edip, täze portuň dögrewap deňiz transport ulgamyny wajyp çatyryk boljakdygyny we Gara deňiz sewtini Ýewropa, ýakyn gününe görä we Aziýa çykmak üçin amatly şert töretjekdigini aýtdy. Создающим максимальные благоприятные условия для выхода при Черноморью на страны Европы, Ближнего Востока. Azat Ýewropa, Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa ýurtlar boýunça eksperti Bruce Panner, bu portuň Türkmenistan üçin suwaldylan gaz, newit kimya önümlerini eksport etmekde peýdaly bolup biljekdigini, Aşgabatyň munyň üçin gaz suwuklandyrýan, newit kimya önümlerini öndürýän zawod gurýanyny, Orsetden gäme satyn alyp ýörendigini belleýär. Ýöne ekspert bu portuň ören ullan tutulmagynyň oňa garşylanan $1,5 milyard dollar ýa-da ondan hem käm serişdäniň Türkmen ykdysadyýety üçin o diýen amatly bolmagyny, belki-de ýetki bolanyny öňe sürýär. It's being billed as like a big major hub and a connection. Now that forgets that Kazakhstan has improved its port facility at Aktau, and they have another one that they just built at this place called Kurik, which is further south. Täze port uly we esasy baglanşyk merkez hökmünde guruldy. Bu iş Kazakstanyň Aktaudaky esasy we giňerdilen portuny hemde Kurik diýen ýerdäki portuny nazara alman edildi. Bu iki port ýylda 20 milyon tonnadan gowrak, belki-de 25 milyon tonna ýük geçirýär diýip Bruce Panner bu portlaryň Hataýdan gelýän ýükleri gapy bolýanlygyny ýatlatdy. Ekspertiň pikirine görä Hataýlylar üçin Türkmenbaşydaky porta garanyna Hazaryň Gazak kenarynaky portlar has arzan düşer. Şu sebäpden häzirlikçe Türkmenbaşy şäherindäki portuň halkara mansy düýpden ýok. Ol türkmen we özbek ýüklerini gatnadyp biler. Günorta Aziýadan, Ýaponiýadan, Günorta Koreýadan we Hataýdan gelýän gemleriň ähli Gazak portlaryny ulanar diýip Panner Azatlyk radiosyna aýtdy. Şeýle-de eksport täze portuň bahasynyň aşa gymmatdygyny, $1,5-2 milyard dollar arasynda çykdygynyň agdalýanlygyny belläp, Türkmenistanyň kaşaňlygy, ullugy we şunyň arkasyndan adabraýa kogulaşmaklygynyň ýurdun ykdysadyýetyne uly ziýan ýetirýänligini üns çekdi. Bruce Panner'iň pikirçe Türkmenistan işleýän şol wagtda hem beýle gymmat bolmadyk desgalar gursa gowy bolardy. Garagymda urulýan Beýik Türkmen köli, Hazarda gurulýan emeli adaýaly desgalar gurmak gerek däli. Türkmenbaşyda newit kimya önümlerini eksport etmek üçin port gerek. Ýöne beýle porty häzirki agdalýan serişdäniň ýartyndan hem az pula gurup bolar diýip ekspert aýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşawuzda dinarlaryň soragy çekilýän nü habar berilýär. Howpsuzlyk gullukları Daşawuz welaýatyny dine uýup onuň düzgünlerini berja edýän adamlary
basış astyna saklaýarlar diýip azatlygyň vilayetdaky çeşmeti yerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berýär. İslam dinine ananyp amal edýän adamlary howpsuzlyk gullukları çagyryp soragy çekýärler. Dini mazmunlaky kitaplaryň ähli görnüşini dindarlaryň elinden mejburi basyş edip alýarlar diýip çeşme habar berdi. Onuň sözlerine görä häkimiýetler dini mazmunly kitaplaryň döwletiň siýasatyna gawat gelmeýändigini, olaryň radikal islamy ünlüýändigini aýdyp dürli bahanalar bilen dindarlara haýbat atýarlar. Yine de şeýle kitaplar öýüňden çykaýsa suud etmezden türmä basarsy. Onsoň ol ýerden ölüňiz çykar diýip häkimiýetleriň ilatyň üstüne haýbat atýanlygyny çeşme yerli ýaşaýjylaryň sözlerine salgylanyp habar berdi. Göwrogly etrawyny azatlygyň çeşmeti bilen gürrüňdeş bolan 80 ýaşly Durdumradagy häkimiýetleriň dindarlar bilen bagly alyp barýan işleri barada şeýle diýipdir. Hatta SSR döwründe de beýle zulüm bolmanyny gaýtam dine uýýanlary organ işgärleriniň özleri gizläp olara kömek ederdi. Vilayetin bazarlarına dini mazmunlu kitaplaryň satywynyň gadagan edilendigini sözüniň üstüne goşan çeşme 60 ýaşyny doldurmadyk etrap we owa imamlaryna sakkal murtgoý bermegiň häkimiýetler tarapyndan gadagan edilendigini habar berdi. Şeýle-de arab harplaryny okap bilýän adamlaryň Türkiýe döwletinde bolup bolmanlygy barada soragy çekilýändigini, olaryň mezhepleriniň sorulýanlygyny gürrüňdeşimiz şeýle tejribeleri başdan geçiren adamlaryň sözlerine salgylanyp habar berdi. Häkimiýetleriň diniň düzgünlerini berja edýän adamlaryň jihad düşünjesine garaýşlaryny öwrenýändigini çeşme belläp geçdi. Azatlygyň dine uýýan ýaşlaryň hal ahwaly barada beren soragyny söhbetdeşimiz olaryň ýyzarlanýanlygyny, ýürüýte ulluklaryň wekilleriniň mesjidlere baryp maglumat ýygnaýanlygyny, olaryň ibadatxanalarda oturdulan kameralardaky video ýazgylary barlaýanlygyny habar berdi. Mesjide baranyňdan barmadygym gowdydyr ýerler diýip çeşme yerli ýaşaýjylaryň wujdan azatlygy babatda duçar bolýan ýagdaýlaryny suratlandyrdy. Maglumat üçin aýdylsa hökümetleri we halkara guramalary strategik howpsuzlyk maglumatlary bilen üpçün edýän The Sufan Group toporu geçirilen barlyklary we analizlary esaslanyp goloýda ýaýradan maglumat briefinginde Merkezi Aziýalylaryň arasynda islamçy ekstremizm rowy aşlanýanyny öňe sürdi. Merkezi Aziýaly ekstremistler öz ýurtlaryndan alyslarda global terrorçuluğa barha dahilli bolýarlar diýip The Sufan Group 18 aprelde ýazdy. Toporun ýaýradan maglumatyna görä Merkezi Aziýaly ekstremistlere öz ýurtlaryna hökümetleriň awtoritar häsiýeti täsir edýär. Merkezi Aziýaly hökümetler islam terrorçulugy bilen bagly wehimleri öz syýasy monopoliýalaryny saklap galmak üçin, şeýle-de garşydaşlaryny we tanqidçilerini basyp ýatyrmak üçin ulanýarlar diýip toporun ýaýradan maglumatyny aýdylýar. Ýatladyp geçdik mundan ozal fevral aýynda da Türkmenistanyna sakkal uýberyp namaz okuyan adamlaryň soragy çekilýändigi barada maglumatlar peýda bolupdy. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň en çemeti Türkmenistanyna dine uýýan adamlary wagtda şüpheli garaýşlaryň soňky bir ýylyň dowamyny hasly güýjendigini aýdýar we bu çäreleri türkmen häkimiýetleriniň Islam döwleti atly ekstremist toporuň ideologiýalaryny goldaýanlary we wahhabistlere bolan gorkusy bilen düşündirýärler. Halkara hukuk goraýjy guramalar öz ýaýradýan hasabatlaryny Türkmenistanyň din we wujdan azatlygynyň ýagdaýy boýunça aladalaryny beýan edýärler. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanda adamlar maýyp bolandan soň 2 ýylyň dowamynda maýyplygyny ikrar etdirmese, olara maýyplyk derejesi berilmeýär diýip Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleri aýdýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmazlygy şerti bilen söhbetdeş bolan çeşmämiz ödüniň we başga-da bir adamyň süýjü keseli sebäpli mundan 2 ýyl gowrak odal aýagynyň kesilip aýrylandygyny gürrüň berdi. Ýöne maýyplygyň derejesini berýän Aşgabatyň lukmançylyk edaralarynyň jogapkär resmiler olara siziň aýagyňyzyň kesilenine 2 bolupdyr. Aradan şunça wagt geçen soň biz siziň maýyplygyňyzy ikrar edip bilmeýäris diýip jogap berýärler. Men ayağım kesilenden soň saglyk bejergilerimi alyp maýyplygy ikrar edýän Aşgabatyň lukmançylyk edarasyna ýüz tutanymda maňa seniň aýagyň kesilenine 2 ýyl geçipdir. Biz 2 ýyl geçenden soňra maýyplygy düzgünleşdirmeýäris. Ýagny size maýypdygyňyz hakynda ýürüýte karar çykaramyz diýdiler. Men we meniň aýagy kesilip aýrylan ýene bir tanışym protez aýak bilen ýöremegi öwrenip aýagymyzyň kesilenligini psihiki taýdan kabul edýänçe hem aradan wagt geçdi diýip düşündirjek bolanmyzda da biziň edip biljek zadymyz ýok diýip jogap berdiler. Biz döwlet
edarasyna haçan barsagam ketelen ayagymyza derek täzeden ayak bitmejegi uly ilemäli mahirin Diýip 55 ýaşyndaky Aşgabatly Maýyp gurrun berdi. Şondan soň ol özüniň we ayagy kesilen tanşynyň Türkmenistanyň Zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligine şeýledi. Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrligine we Aşgabatyň Köpetdağ etrawynyň sosial üçünçilik edarasyna arda bilen ýüz tutandygyny, ýöne öz ardalaryna hiç ile ýazmaça jogap berilmändigini aýdýar. Biz arada ýatanmyzdan soňra ýaşaýan yerimizdäki saglyk öýünde işleýän Maşgala Lukmany gelip bize siz beýdip arada ýazyp adamlaryň kellesini agyrdyp ýörmäň. Kanunçylykda şeýle ýagdy göz öňünde tutulan diýip aýtdy. Biz oňa bu baradaky kanunçylygyň ýa-da düzgünnamanyň göçürmesini bize görkezdiň diýenmizde biz oňa borçly däl, başga ýerden özüňiz gözläň diýip jogap berdiler. Soňra da ol iş stažyňyz 25 ýyly ýetýän bolsa döwlet edaralaryna ýüz tutuň, size zähmet pensiýasyny bererler diýdi. Diýip Aşgabatly Maýyp gurrun berdi. Adatlygyň paýtagtdaky çeşmeler bilen söhbetdeş bolan maýyplaryň ençemesi zähmet pensiýasyna çyksalar özleriniň saglyk bejergisi üçin derur bolan dermanlary ýeňilleşdirilen bahadan alyp bilmejekdigini aýdyp, maýyplyk derejesini almaga synanşýandygyny belleýärler. Biz ýakynda Türkmenistanyň prezidentine we mejlisiň başlygyna hem arda ýazdyk. Eger şol ardalarymyza hem jogap bolmasa, onda zähmet pensiýasyna çykmakdan başga alajymyz ýok diýip Aşgabatly Maýyp aýtdy. Adatlyk radiosy ýokarda gurrun edilen meseleler dogrusynda maglumat almak üçin Türkmenistanyň Zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi, şeýlede Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrligi, Aşgabatyň Köpetdağ etrawynyň sosial üçünçilik edarasy bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Türkmenistanyň Zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň ýörite web saýtynda hem raýatlaryň maýyp bolandan soň näçe wagt möhletiniň dowamında degişli döwlet edaralaryna ýüz tutmalydygy hakynda hem maglumat göze ilmeýär. Türkmen mediasynda ýurtdaky maýyplaryň ýa-da mümkinçiligi çäkli adamlaryň aladasynyň giňden edilýändigi, olary maýyplyk kömek pullarynyň öz wagtynda berilýändigi şeýlede olaryň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak maksady bilen ýörite ýaşaýyş jaýlarynyň hem gurulýandygy barada maglumatlar berilýär. Emma yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi gurulýan şol jaýlaryň ýurtdaky maýyplaryň ujypsyzja bölegine berilýändigine, galybersede ýurtda maýyplyk derejesini ikrar etdirmekde hem para almak we bermek meselesiniň ýaýrandygyny aýdýarlar. Mundan başga ýurtda mümkinçiligi çäkli adamlaryň şol sanda arawaly maýyplaryň erkin hereket etmek üçin köçeleriň döwlet edara kärhanalarynyň sowda nokatlarynyň jemgyýetçilik transport serişdeleriniň aglabasynda talaba laýyk şertlerin göz öňünde tutulmandygyny adatlygyň Türkmenistanyň habarçylary aýdýarlar. Gipleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Orsetde okuyan Türkmenistanly studentler enatalarynyň bank üstü bilen Türkmenistandan uğradan okuw töleglerine henidem garaşýarlar. Orsetdiň bir näçe regionda okuyan studentleriň we okuw jaýlarynyň resmiýetleriniň sözlerine görä Türkmenistandan bank üstü bilen fevralda we martyň başynda uğradylan pul şuwun küneçenli okuw jaýlarynyň hataplaryna gowuşmandyr. Martyň ilkinji günlerinde iýerilen pul şuwun küneçenli ýokary okuw jaýynyň hasabyna gelmändir. Diýip Astrahanyň ýokary okuw jaýlarynyň biriniň studenti adynyň agdalmalygyny sorap 3-nji maýda Azatlyk Radiosyna habar berdi. Ol özüniň okuyan okuw jaýynda 400 çemeti Türkmenistan diliniň bilim alýanlygyny studentleriň çaklyň 3/1 böleginiň okuw töleglerini Türkmenistandan bank üstü bilen geçirýänligini aýtdy. Studentiň sözlerine görä agdalan okuw jaýynda töleg sebäpli hiç kimi okuwdan çykarmandyrlar. Şol bir wagtda töleg bilen bagly kynçylyklar sebäpli ýylyň 2-nji ýarymy üçin 40 000 rublyk tölegi 2-e bölüp 20 000 rubldan tölemäge ruhsat beripdirler. Şeýle studentiň bellemegine görä köp okuwçy öz okuw üçin nagt görnüşde tölemäge synanşýar we munyň üçin käbirleri işleýän bolsa beýlekleri Türkmen banklarynyň kartlaryndan çekýän pullaryny toplaýarlar. Häzirki wagtda Türkmen banklarynyň ulanjylary ortiýetde bankomatlar
ýurtlardan günde 1000 rubl ýagny 15 Amerikan dollary möçberinde pul çekip bilýärler. Ýa-ni ýakynda Tatarstanda 32 sany Türkmenistanly studenta tölemenligi sebäpli okuwdan çykarylmak howpunyň awanýanlygy habar berilipdi. Gazynyň Federal Universitetining Naberejny Çylny institutunyň studenti Türkmenistandan bank üstü bilen uğradylan puluň okuw jaýynyň hatabyna barmanlygyny 23 aprelde Azatlyk radiosuna habar berdi. Okuwy tölenmedik studentler daşary ýurtly studentler boýunça dekanatda düşündürüş ýazyp tölegleriň 1-nji maýa çenli barjagyny wada berdiler. Şol sene çenli puluň gowuşmadyk ýagdaýynda bizi okuwdan çykararlar diýip türkmen studenti şonda habar berdi. Naberejny Çylny institutunda okuwyň bahasy ýylda 1800 Amerikan dollaryna barabar. Bu okuw jaýynda Türkmenistanly studentleriň okuw töleginiň geçmänligini Azatlyk radiosuna tasdikladylar. Naberejny Çylny institutunyň müdiriniň orunbasary Irina Nurgatyna şu günkün okuwy tölenmedik 11 sany Türkmenistanlynyň bardygyny aýtdy we olaryň öz okuwyny dowam etdirýänligini belledi. В Набережно-Челнинском институте Казанского федерального университета на данный момент закончилась отсрочка. Gadan Federal Universitetiniň Naberejny Çelny institutunda şu pursatda 11 studentiň okuw üçin tölegin biraz giç tölenmegi üçin berilen möhlet hem guturdy. Bu studentler bize tölegin geçirilendigi hakynda kwitansiýalaryny görkezdiler. Emma töleg henidem gelmedi. Muňa garamazdan bu studentler umumy ýaşaýyş jaýynda ýaşamagyny dowam etdirýärler. Olaryň okuwa gatnaşmagy da ruhsady var. У нас и живут в общежитии, и их допускают до обучения. Dip Irina Nurgatyna 3-nji maýda Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşligini aýtdy. Naberejny Çylny institutunyň resmiýetiniň sözlerine görä, bu okuw jaýynda Türkmenistanly studentleriň sany 200 çemesi bolup, olar köplügi emel etdirýär. Хотелось бы, конечно, чтобы ситуация и для студентов из Туркменистана была более. Türkmenistanly studentler üçin şertler has amatly bolup biler. Olaryň Orsetýanyň we Tatarstanyň ýokary okuw jaýlarynda okumagyny oňaýlyk döredilse gowy bolardy. Olara ýat ýurtda ören agar we olaryň ýagdaýyny aňsatlaşdyrmak üçin mesele Türkmenistan döwleti derejesinde çözülsedi. Все-таки, может быть, разрешить данную ситуацию на уровне государства Туркменистан. Dip Irina Nurgatyna belledi. Soňky aýlarda Türkmenistandan bank üstü bilen tölegleriň geçirilmegindäki kynçylyklary bir näçe ýurtda bilim alýan Türkmenistanlynyň ençemesi duçar boldy. 2 aprelde Belarusyň Döwlet Medisina Universitetiniň 42 studenti okuwynyň tölenmänligi sebäpli özlerine okuwdan çykarylmak howpunyň awanýanlygyny Azatlyk radiosuna habar beripdi. Türkmenistanyň häkimetleri bank üstü bilen geçirilýän tölegleriň berjaý edilmeýänligi bilen bagly meseleni şeýlede öz milli banklarynyň müşterileriniň ýurdun daşynda öz hasaplaryndaky pullaryndan peýdalanmakda kynçylyk çekýänligini resmi taýdan boýun almaýarlar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmen migrant denany Kiprde ölüme sebäp bolmakdan aýplanýar. Kipr'in mediasyna ýaran habarlarda aýdylyşyna görä, Magusanyň Maraş şeýtine ýerleşýän garrylar öýüne işleýän Türkmenistanyň zähmet migranty denen serasapçylyk sebäpli seredýän bir garry adamynyň ölümine sebäp bolmakdan aýplanýar. Kipr habar gullugynyň maglumatlarynyň çen tutulanyna bolan wakadan soň göz astynda alynan rozy we tutsuk edilmegi talapy bilen 28 aprelde Gazi Maguso gazetine çykaryldy. Gazetiniň lençiginde adalet bölümine işleýän polis serjanty Kamil Perçiner waka 27 aprelde saat 12:30 töwereginde Gazi Magusodaky garrylar öýünde bolup geçdi. Ol ýerde işleýän aýplanýan türkmen zähmet migranty denen naharhanany günortan nahar üçin tertipleýän mahaly oturuşlaryň birini oturan 88 ýaşyndaky Ramadan Alihan atly adam ýerinden turdypdyr we oturgujy stoluň aşagyny itipdir. Soň bolsa ol garry adamyň oturmagyny isläpdir. Ýygyna oturuş duran röýdüp gaýtadan ýerine oturjak bolan garry adam şol wada ýykylyp kellesini betona uran üçin desine aradan çykypdyr.
görnüşünde Çınara Rozi we hakdaky aýplamalar okudy. Polis serjanty Kamil Perçiner waka bilen baglanyşykly derňe işi ýaňy başladylan üçin 20 töwereginde adamyň sorag ediljegini we gararlar öýüniň video kameralarynyň birlaý gözden geçiriljegini aýan edip, kaziýetden derňe işi dolu tamamlanýança möhlet berilmegini sorady. Gazi Magusa kaziýetiniň sülçüsi Gökhan Asafowlar bolsa 29 ýaşyndaky Türkmenistanyň zähmet migranty Çınara Rozi wanyň işi dolu tamamlanýança 2 gün möhletli göz astynda saklanmagyna karar berdi. Serasapsızlyk sebäpli ölüme sebäp bolmaktan aýyplanýan Türkmenistanyň zenanyň kaziýet işine 30 aprelde gaýtadan gararly we oň tutsaw däl ýagdaýda suud edilmegine karar berildi. Magusa kaziýetiniň sülçüsi Gökhan Asafowlary ölüme sebäp bolanyny güman edilýän Çınara Rozi wanyň ähli dokumentleriniň elinden alınıp, Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň daşary urda çykmagynyň gadagan edilmegi, 1700 Amerikan dollary meçberine nagyt kepillik pul tölemegi, 2 sany Demirgazyk Kiprler raýatyň her biriniň bolsa oň üçin 24.000 dollarlyk kepilnama gol çekmegi we şol ruwatyň özünde aýplanýanyň hepdede 2 gün ýaşaýan ýerindäki polis bölümine baryp özüniň bardygyny görkezmegi barada karar berdi. Yeni düzen atly neşire ýörüýte interwýu beren aradan çykan adamyň ogly Erhan Alihan bolsa, kakasynyň ölümine sebäp bolan ýagdaýy polis derňeginden daşaryn ýokary suwda ýetirmegi gözüňi tutýanyny taýdy. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren Saglyk saklaýyş ministrliginiň sosial hyzmatlar edarasynyň bir işgäri Kipriň Demirgazyna gararlar öýü we olarda işleýänler bilen baglanyşykly kanunyna status gümürtüklüğiniň bardygy sebäpli gawat gelen zähmet migrantynyň şeýle ýerde işläp bilýändigini gurrun berdi. Ol ölüme sebäp bolmaktan aýyplanýan Türkmenistanyň Zenan bilen ilteşikli wakanyň uly seslenme döredenligine üns çekip, resmiýlerin gysgawatyň içinde täze düzgünleri durmuşa geçirmäge taýýarlanýanyny bildirdi. Çeşme Türkmenistanyň zähmet migrantlaryny işletmegiň has ardana düşýäni üçin köp ýerde olara iş berilýändigini öňe sürdi. Gepler Azatlyk radiosu efirde söýlenmen Sultan Atçylova gepleşiklerine dowam etdirýär. Aşgabatly ýaşaýjylaryň şäheriň türlü künçeklerinden jaýlary ýumurlyp, mejburi göçürilip getirilen ýeri bolan Paragat ýediňiň köp gatly jaýlaryna geçirilen suw we lagym türbelerini ýarylmagy dowam edýär. Şöyle geçip 19-njy, 20-nji hem de 21-nji jaýlaryň öňleri adamdan 4 gedek daha gadyldy diýip, bu etrapçanyň ýaşaýjy 73 ýaşly pensioner ataga aýdýar. Kurulandygyna 6 ýyla golay wagt bolan bu köp gatly jaýlar kurulan wagtynda arkaçgyrlyjak önümçilik birleşiginiň işgärleri tarapyndan çüýrük türbeler çekilipdir. Ol türbelerin hälisinde ýarylyp durmagyndan bolsa, indi 6 ýyl bäri Paragat ýediňiň ýaşaýjylaryň diýsen kötenýändiklerini görse bolýar. Ataganyň aýtmany görä jaýlara guruluşyk döwründe niredendir bir ýumurlyşyklardan goparylan çüýrük türbeler çekilipdir. Jaýlar ulanylşa kabul edilende, kabul ediş toparynyň agdalarynyň gözüne ýerdemillerden geçirilen suw we lagym türbelerini çüýrük türbelerdiňi mesemälim göze ilen bolmaly. Emma häkimliklerin kabul ediş toparyna gatnaşdyran işgärleri näme üçindir bu noktalyklara göz ýumyp jaýlar ulanylşa kabul edilipdir. Şol topara girilen jogapkar işgärler häzirem ýaşaýyş jaý ulanşdyrýatynda işläp ýörler. Emma jaýlarda hälisinde turbalaryň ýarylyp, ýerdemillere hapaduglaryň akyp ýatarlygy, turbalar ýarylanda ýaşaýjylaryň suwsuz, ýylada setdemesiz galýandyklary bilen şuň gün hem bu işgärler alada goýanok. Olar hamala bu noktalyklary görmeýän ýaly, olary düzetmek barada hem alada edip baranoklar diýip ataga dowam edýär. Şeýlüň 25-nji mart güni 19-njy jaýyň ýerdeminde ýarylan turbalar şoldurşuna dur. Onuň haçan beceriljegini bilýän adam ýok. Thomas geçip güýde ýylada sistemany işletmeli bolan wagty belki ýarylan turbalary bejermek ýatlaryna düşerem. Ýöne ol wagt sowuk howalarda turbalar bejerilýänçe ýaşaýjylar ýene-de bir näçe gün kötenerler. Turbalary häzirden bejerip goýmak barada ýaşaýjylar näçe gedek ýol tutsalar-da Paragat ýediňiň 7-nji ýaşaýyş jaý müdürligi bu işi ýerine ýetirmedi. Turbalaryň ýarylyp ýerdemillere gyzgyn suwuň akýarlygy, otolarda sowuk bolýarlygy barada ýylada jaý tiretiniň ýol başçylary hem häkimligiň işgärleri hem ýaşaýjylar tarapyndan habarly edildiler. Emma bu mesele çözülmän täze ýyla galdyryldy. Hatda häzir 19-njy jaýa giren turbalar daş ýüzüne ýarylyp onu bejermäge gelelerinde hem 119-njy jaýyň ýerdemillerinde ýarylan turbalar bejerilmän galdy. Ýaşaýjylaryň bu barada ýatlytmalary bolsa jogapsyz galdy diýip ataga aýdýar.
Jaýlaryň öňlerinde turbalaryň härisinde ýarlyp, onu bejermek üçin uly hem çuň çukurlaryň gazalyp, agyr tehnikalaryň işletilmegi bolsa, ýaşaýjylaryň rahatlaryny juda bolýandan hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Mektebe gatnaýan okuwçy çağlar üçin hem bu çukurlar uply ýagdaýlary döreger. Her gedek turbalar çalşylan wagtynda bolsa, jaýlarda agy suwlar ketilip, ýyladys sistemalar öçürilip, bir kullap ilatyň kösenmeli bolýandyklaryny, sebäbi turbalar bejerilenden soňra hem bir näçe wagtlap turbalardan sary posly suwlaryň akyp, onu ulanyp bilmän kösenýändiklaryny ýaşaýjylar näwtýärler.